Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 24-nji ýylda ölen nuwarda ýaran gurrunlaryň fonuny 9 günne ilkinji gezek telewizionyada görkezildi. Şeýle-de şol gün prezidentiň özbek kardeşi Şawkat Mirziýoýew bilen telefonda gurlaşanlygy hem özbek hem türkmen mediýasy tarapyndan habar berildi. Tadakanyň maglumatynyň başynda nygtalyp aýdylmagyna görä türkmen hökümetiniň ýolbaşçylary 15-nji ýyldan 15-nji awgustda çenli diýin alýar. Emma muňa garamazdan Berdimuhammedow paýtagy häkiminiň haýşy boýunça şäher içindäki täze şäheriň Aşgabat City'niň taslamalary, hususan Agoy, Gadymy Nusoy, Soltan Sanjaryň Aramgahy şekillerine guruljak duralgalar bilen tanışdy. Ýöne gysga telesüjetiň dowamyny prezidentiň öz aýdan bir sözi hem eşitdirilmedi. Şol wagtda video şekilleri gaýtalanyp görkezildi. Adatça din jalşa çykanda hem watan habarlaryndan daşlaşmayan Berdimuhammedow mundan öň telewizionyada 15-nji ýylda kitap ýazýan, agtyklary bilen pişik oýnaýan görnüşde görkezildi. Şondan öň ol döwlet telewizionynda 5-nji ýylda hökümet mejlisinde görkezilipdi. Berdimuhammedowyň din jalşmakalyny ýogulan nuwarda gurrunlar ilk sosial ulgamlarda, soňra rus medeniýetinde peýda boldy. Bu gurrunlar Moskwadaky we Bişkekdäki türkmen ilçihanalary tarapyndan ret edildi. Türkmen prezidentiniň ölümini rus mediýasynda ilkinji bolup tasdiklan ýerli ekspert öz sözüne ýygnardy. Emma resmi Aşgabat il içine ýaýran gurrunlary ýalana çykarmak üçin prezidentiň adyndan ýazylan gutlaglary ýa kararlar çap etmekden başga synanşyk etmedi. Medeniýet adly boýunça regional ekspert Johan Bir 21-nji ýylda Twitter'de bu ýagdaýa üns çekip Türkmenistan bilen bagly gep gurrunlaryň serhesi repertuarlar uramasynyň Medeniýet adatlygy indeksinde iň soňky orna eýlen ýurtdan dogry-dürüst maglumat almagyň nähili kynlygyny görkezýändigini aýtdy. Watan programmasynyň 24-nji ýylda habaryndan soň daşary ýurt neşirlerine türkmen lideriniň telewizoriň ekranyna dolanyp gelip öz ölüm barada gurrunlary soňlaýanlygy habar berildi. Şeýle-de bu gurrunlar regionyň beýleki liderleri bilen bagly ölüm gurrunlarynyň ýatlanmagyna sebäp boldy. Mysal üçin 2015-nji ýylda Rus lideri Vladimir Putiniň 10 günläp jemgyýetde görünmezligi bir topar gep gurrun döretdi. Emma Putiniň jurnalistleriň öňünde durup biljek adamy, Kremliň medeniýet sekretary Dmitri Peskov var. Türkmenistanda bolsa çykyp sözüni aýtmaga taýýar bir resmi hem ýok diýip AFP habar gullugynyň maglumatyny aýdylýar. Şeýle-de AFP Türkmenistany işlemek ruhsatyny alan daşary ýurt habar gulluklarynyň juda azdygyny, üstesine olaryň hökümetden hususan ýurduň arkadagy diýip bilinýän Berdimuhammedowyň işçiligi barada maglumat almak synanşyklarynyň köplenç ümsümlik diýwaryna uçuraýanlygyny belleýär. Türkmenistanyň häkimiýet çalşandan soň täze medeniýet kanuny kabul edildi we senzuranyň gadagan edilýänligi, ministrliklerde we häkimliklerde jurnalistleriň soraglaryna jogap berýän ýürüýtek wekilleriň boljakdygy aýdyldy. Emma bu kanun kağıt ýüzünde garly we şu ýyl Türkmenistan medeniýet adatlygynyň derejesi boýunça Demirgaz Karaýdan hem ilki orna düşdi. Şol wagtda Berdimuhammedow baş wezipesi prezidenti we onuň gazanan üstünlüklerini wasp etmekden ibaret bolan habar serişdeleriniň işinden hemişe nägile bolýar. 2018-nji ýylda Türkmenistanyň 50 000-den gowrak raýaty Türkiýe göçüp geldi. Bu barada Türkiýanyň statistika gullugynyň ýaýradan täze hasawatynda aýdylýar. 23-nji iýulda ýaýradylan we halkara immigrasiýa statistikasy 2018 adly hasawatda geçen ýyl Türkiýe daşary ýurtlaryň 577 457 sanasynyň göçüp gelendigi we olaryň 7,5 götürümni Türkmenistanyň raýatlarynyň emele getirýändigi bellenilýär. 2018-nji ýylda Türkiýe göçüp gelen daşary ýurtly immigrantlaryň 23,16%-ni Iragyň raýatlary emele getirip, sanawda bu ýurt birinji orunda ýerleşdirilipdir. Onu 9,16% bilen Owganistan ikinji, 8,14% bilen Siriýa üçüncü we 6,18% bilen İran 5-nji orunda ýerleşdirilýär. Bu sanawda Türkmenistan 2018-nji ýylda Türkiýe immigrasiýa gelen raýatlarynyň sany boýunça 4-nji orunda ýerleşdirilipdir. Ýokardaky maglumatlar Türkiýe döwletiniň berýän
resmi sanlary bolup, Adatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolýan Türkiýedäki türkmen migrantlarynyň we çeşmeleriniň onlarçasy bu ýurtda eklenç gözleginde zähmet çeken türkmen sanlaryň resmi bolmadyk sanynyň 10 miňler çödügini aýdýarlar. Türkmen häkimetleri ýurduň daşyna okuma ýa-da işlemäge gidýän türkmen sanlaryň sany baradaky statistik maglumatlary halk köpçüligine mälim etmän gelýärler. Adatlyk radiosynyň türk häkimetleriniň ýaýradan sanlary barada Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugynyň we Türkmenistanyň statistika baradaky döwlet komitetiniň aşabatdaky idaralary bilen telefon arkaly habarlaşyp kommentari almak synanşyklary hem häzirlikçe netije bermeýär. Birleşen Ştatlaryň halkary ösüş agentligi ýagny USAID we Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekaçylar birleşigi Aşgabatda meywe agaçlaryny ösdürip ýetişdirýän bagwanlar we agronomlar üçin seminar guruldy diýip Abbasanyň Türkmenistanyň kilçhanasy 24-nji ýylda habar berdi. Türkmenistanyň Abbasanyň halkary ösüş agentliginiň direktorynyň wezipesini ýerine ýetirýän Daniel Versnayder'in seminara gatnaşçylary aýtmagyna görä bagwançylyk türkmen ykdysadyýatynyň möhüm möýlekleriniň biri bolup durýar. Şeýle dol özleriniň Senagatçylar we Telekaçylar birleşigi bilen bilelikde öndürilýän önümleriň hilini oglandyrmak we möçörni ýokarlandyrmak üçin yerli daýhanlary öňde tehnologiýalar geçirmäge çalışýanlyklaryny aýtdy. Yerli synçylar adatlyk bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolýan agronomlar Türkmenistanyň meýwe agaçlaryň daýhan üçin gowaça we buğday ekeninden has amatly boljagyny öňräkden bäri aýdyp gelýärler. Emma muňa garamazdan ýurdu bagy bostanlygy öwürmek programmasynyň çägini her ýyl 3 million çemesi bag nahaly ekilse-de guruk türkmen klimatyna uygunlaşmasy kyn bolan bag nahallaryna harçlanýan döwlet serýisiniň ýanyna meýweli baglary, üzüm nahallaryna harçlanýan serýiste juda az görnýär diýip yerli synçylar aýdýarlar. Aşgabatyň etegindäki Aktaşaýak owasynyň ogudan nepede çägiligiň üstünde ýetişdiren üzüm nahallary Muny Berdimuhammedowyň ikinji owa hojalyk siýasatyny yglan etmeginden hasyň suwud etdi. Üzümçilikdäki girdeji mümkinçiligi daýhanlaryň kärinneçiligiň beýlek görnüşlerini garanyna has ihlasly işlemegine hem ýol açýar diýip ahally agronom pikir edýär. Üzüm yetiştirýän bagwanlaryň gektardan 20 tonna çenli üzüm almagy girdeji bolsa daýhan maşgallarynyň netijeli işläp bilýänligini suwud edýär diýip adynyň aýdylmalygyny soran agronom Adatlyk radiosyna aýtdy. Ýönel meseleniň kim ýerde bir meňdeşdärligini, daýhanyň aladasynyň edilmeýän ýerine üzüm agaçlarynyň guradylýanlygyny hem sözüne goşdy.